Aşkym, men geldim. Gel sen bilen kovalaştayım oynar yürücüm. Keşke. Kakasy gelen bolsaňyz gowy zat bize kim Gürle berelim. Men şeýle bir seni küýsäp geldim. O jaýa geçmäge-de ýagdaýym ýok. Edil şu taýda. Aý! Wah diýip. Aýda götüň berýäňmi düşe sal. Kakam, aýtma ki maşyny döwli diýip. Oňarmaga geldi. Haýyrdyr Kölekan? Damýamy? Bak şulan damýa da. Düýbünden ýokary gidip. Biçer, biçer bunu. Aşkym gel naharam taýyn boldy. Sowatmaç iý. Gyzgynjak gyzgynjak. Hadi. Barýan ine barýan bir jynynt diýnip barýan. Bir jynynt diýeniňe 5 minut boldy. Boldy çalt nahar buz ýaly bolýar häzir. 5 minut garas 5 minut 5 minut garas gaýrat et. Ew, barlap görýäňmi? Agzyňy syçmakam saçagyň başyna geç agzy. Bolýa, bolýa, sowuk diýip aldyň, sowukka iýjekmi? Agzyňy syçaýyn seň sowukmy şu? Salam dali. Men dünýädäki ähli blogerlaryň jadygöýi. Bu gün men seniň syryňy açmana geldim. Kimiň? Meňmi? Hawa, hawa sen. Sen dünýädäki iň güýçli zehinli blogerlaryň biri. Kim? Menmi? Hawa, hawa sen. Gyzykly ýerem indiki hepdäniň içinde seň on müňden köp podpisçiň bolar. Kimiň? Menmi? Hawa, hawa sen. Esatyry. Gyzlaryň lentasynda-da seň laýnlaryň bolar. Kimiň? Menmi? Ýybanmaý sen. Kim? Menmi? Ýok bile, sen eneň. Kimiň menmi? E sen ýubanmaý. Kim menmi, meňmi, ondan başga söz bileňokmy? Kim menmi? Ýok bile, sen eneň agzyňa çen ýok bolaýma diýip.